Rational FX kampaniyasynyň maglumatlaryna görä geçen ýyl global tehnologiýa sektoruny 244 000-dan gowrak işgär işini ýitirdi. Iň köp işden çykarmalar Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna bolup 220 kompaniýadan 170 000 towarak adam wezipesinden boşadyldy. Bu babatda 2-nji orny Hindistan, 3-nji orny bolsa Ýaponiýa eýeledi. Ýewropada hem Irlandiýa, Ispaniýa, Şwitsariýa we Şwetsiýa ýurtlaryna bir neçe ming işgär işden çykarly. Intel, Amazon we Microsoft ýaly iri tehnologiýa kompaniýalary emeli aň we awtomatizasiýa ulaglaryny güýçlendirmek sebäpli ýüzlerçe ming adamy işden boşatdy. Şeýlelik bilen diňe bu 3 kompaniýa 72 000-dan gowrak işgärini işsiz goýdy. Analitik Alan Coynyň bellemegine görä bu ýagdaý 2026-njy ýylyň 1-nji çäregiň ahyryna çenli dowam edip biler. Muň esas sebäbi bolsa kompaniýalaryň girdejisini ýokarlandyrmak üçin iş proseslerini emeli aň towaragyny gurup başlamagdyr. Sizin pikiriňizçe emel aň zähmet bazaryna oňaýly täsir edermi? Ýa-da oňaýsyz? Tesbirlerde pikirleriňize garaşýar.